odan durmuştu. Artık çoğulukluğuna kuvunup yaşamak. Ne hili bağıt. Ağır tirleri, boşluk olup doğuyan, çoğuluğuna salam verip uyanmağın ödü, neme demeye deysen. Arkada oğul, aladağına sağ ol. Alkışım kenir oğul, dövletli devranına, ine buysoncum, uludur, kahraman oğul. Dünyanın akıllarları, ölüler, yağsızadalar hakkındaki tımsallarda hem qowa adam bolmağın yolu ene koyulyan hormatdan yaptılanya. Ene yaratılışta devam etmeginin başlangıcıdır. Ene ehli yaratılışı dahilli beyik düşüncedir. Ene minnettar olmak özüňe şu dünya tutuş barlığı dahilliğine soňsuz hoşallygyňdyr. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Gün doğupdur didiler, gül yağıpdur didiler. Arka dağlı diyarda nur yağıpdur didiler. Huwa balam huwa hu, huwa balam huwa hu. Yadi bara yadi bar, min balamın nevi bar. Arka dağlı diyarın aydymı var, tadı var. Men uzaklarda galan çağrymı ýadyma salýar. Bu owaz bilen ululyp kemale geldik. Ene salamu aleykum. Ertiýeriň haýyrly bolsun. Älik salam balam. Sizinkem hayırlı bolsun. Gel geç oğlum. Ene häzir geljek, ondan belije çay içer. Bor balam. İnsan ömrü tapqır geçip gidip otyr. İlki sallansak hem ene hududy. Bularym ikisem edil enenin ak süýdi kimin päklik saýlyp ömür boyu kalbymyzda ýaşadýan mukaddesliklerimiz. Ine şular ýal edip tüýdi bermeliler gaýdym. Ine şeýtmeli. Gıydım aşgalan öğrenmeli zatlardır gıydım. Kıyın zat yok. Gıydım içinin qara yüňlerini aýratynja goýay, ýüzüni aratalapjyk. Ene men gaw tüýdýän gerek. Hemmeňdem gaw tüýdýäňiz gıydım. Ne, şumenki. Ank dede, şeýtdiň sen. Ya, şuýda şeýt gaýmaly. Seňem tüýdüşiň bolýa, köprek tüýdüň gıydım. Töweleme. 1, 2, 3, 4, 5. Eneň aýt näme harataryn? Ene ejem näme harataryn ýa? Palawa taray gelin. Öňküleň ýaljyk. Bir käse mihman paýy artyk goýa gelin.
Kaçanmış ya. Gün ortana bir şey balam. Bolya. He, çay vaqtan bolu verenler. Bir kädecik çay getirey. Abdurrahmancan naharladın mı? Naharlan bolsaň yatıray. Barp kädir özüme üreýerin. Ene kağanlar için irden sana salam veriyor. Wagt diline döneýin balam. Sen şunu emçünleňe jogap bermek üçin bar. Bir el boş garry gerek balam. Doğru da ene kakam hiç yerkiden oğa. Ene, görmedik adamyňa salam bermellämi? Salamyň artykmaşlygy bolmaz balalam. Onsoňam balalam, seher turup ene taňa salam bermeklik ata-baba köne däplenmeden biridir balalam. Salamda ýaşy niýet bardyr balalam. Biz salam berip Allahyň ady bilen birek alkyşlaýanlar balalam. Alkyş insana qanat berýändir bilteňiz. Ine men size häzir salam bilen baglanyşykly bir gyzykly gürrüň bereýin. Rowayat mı ene? Yok balam, bu rowayat adel. Bu bizim güllemizde bolup geçen wakalaň biri. Ak daňlara boşluk bolup ýanglansan, bir-birege salam beren adamlar, milli mertebämiz barha çuňlansan, bir-birege salam beren adamlar. Salam söze beýgelermiş bu dağlar, boyalyp ösürmüş saýaly bağlar, mehrden nur alyp aylanar aylar, bir-birege salam beren adamlar. Goý ýylasyn salam bilen göwünler, goý çözülsün salam bilen düwünler. Ýat diýeniň çyn dostuňa öwrüler, bir-birege salam beren adamlar. Altın, armada. Bar bol. Surat çekýän. Oho, jiýimiň suratymy? Yok, eneminki. Enemiň öz gaýş etdimi? Yugoş, enemiş değmesin. Hiç kim aýtmasaň aýdyn. Aýtmaryn aýday. Bize surat bäsleşi yglan etdiler. Eserlerde gözelligiň wasfy diýilip. Menem enemiň agtyklaryny daşyny üşürip duran persody en gowy gözellik diýip hasapladym. Onsoňam bilýäňä, bakym enemiň doglanyňam ýetip gelýär. Şoňa sowgadym orada. Dogrudanam, enemiň doglugyna ýetip gelýär. Wa aleykum assalam şair dağı. Enenem için yaşının Wagt ýaşmak bar bolsa ýaşanmak üçin gerekdir de balam. ene sen ene ahiri. İcemen senden yaşın. Wagt balam, men sen bu soragyňa näme jogap berdimkem? Ýaşmak bu türkmeniň pelsepe ýurulun terbiýe mektebi de balam. Munna edebem terbiýe de syla hormatam bar balalam. Ağzın yaşmakla bir yerinin öňünden çykmaklyk, men saňa syla hormatym çäksidir diýmegi aňlady balam. Naçaryň yaşmakly öňünden çykmagy, erkek kişiň hosarlyk babatda borjyny artdyrýanlar balam. Şoň üçin o zenana bolan hormatam artýanlar balalam. Ene, öňrak ýaşmak barda rowayat aýdyp berdiň, aşan gurrun meraýda. Zol gaýtalap dursaň gyzyk bolmaz balam. Enemen dinläp görem oğa. Yaşmak bilen bağlançykly gürrün kän balalam. Qadim döwürlerde bir gelin akyllaryň ýanyna barıp, maşgalasynyň oňşuksuzlukdan kösenýändigini aýdypdyr. Adamsynyň ýersiz ýere günne-gün aşy ırtaraýanyny aýdypdyr. Hemem ondan maslahat sorapdyr balalam. Gelin. Salam elik. Elik salam.
Gorgunman gelin. Han geç otur. Otur. Niyem olli? İyilik mi gelin? Vahi, han köşeş gelin, köşeş. Han koy. Koy gelin, koy. Han ağlama, iç özüne gel. Han köşeş al. Neyme ağlayan? Han ayda otur, neyme olli? Gödeleçi, sehede ağı yok mu? Vah şu ada yok, gelmeli öde. Neyme olli? Men matlağa sorayın geldim. Ayda ver gelin, ayda ver. Vah, men net başlasam kan. Soňky döwür. Yani ulaşım bilen oňşyksyzlyk döredi. Vahi. Öýde günne gıýkylyk gok. Yerliksiz yere käýe, yerliksiz yere gıýkylyk gıya. Men näme etjek bilem. Ondan sen näme diýäň? Vah, näme diýin? Menim jogap berýän. Şey diýdene. Ine atasının ödem geldi. Gelin mi atası? Geldim. Gurgun musunuz gelin? Şükür diye. Otursunuz mu salaman? Atası bu geline maslahat sorak gelipdir. Maslahat diýsene. Aýdyp otursun. Neme diye? Son kunlar maşgalasyna oňşuksuzlyk dörepdir. Şoň üçin maslahat sorak gelipdir. Ýeroň sebäbi nämeke? Nimede atası? Adam meydan işlek gelen soň öýüne gelen netesin gataldyp käň ýemşin. Yersiz yere iýgen ýemşin. Ýeron soň şeýle ýagdaýda gelin näme iş edýäke? Gelinim jogapsyz goýamak diye. Dogry. Adam sesin gatyldyna gelinim deň jogap berýär diýsene. Düşünükli. Gelin, ine şu jagys çöpü görýärmi? Şu çöp jagady gyýyňyzyň bir gyrasyna du. Adamyň sesin gatyldyp başlar göli. Çöpli ýerini dişle oturuver. Her hili ýagdaý ýüze çykanda şu çöpü dişiňden sypdyrmagyn. Sypdyrdygyň bar edeniň beýderek bolar. Al hani. Ne şey edip çöpü? Ine. Dişlep saklayarsın. Şu çöpü näçe wagtlap dişiňden aýyrman saklabilseň, maşgalaňyzda agzy berlik artar gider oturur. Düşündiňmi gelin? Be, şunça wagtamra eýlenmek bolarmy? Getir daha getirjek bolan gawyny. Näme, gadyp alýarmy? Näçe wagt garaşmadama? Be, şunça gawynyň içinden alanyň şumy? Terne unyň. Bar gowsyn getir. Madama şular ýalla. Kan getirani. Be. Getir diýden ullu kan getirýär.
Bolmana ketiştirip bir getirämen ha. Indi şunu näde biýmeli men? Bir ketiştir ahyry no bir. Bir ketiştir getir. Bä. Şoňa bir daha dawanýar. Men näme diýsem teden çykarman çekip ýör. Mendiň alar berip ýörnüdä. Men beýtmäme bolana. Ine görýäňizmi çağalar? Ataş bilen sönürip bolmaýşy ýaly düşünşmezligim dawa jenjel bilen çözüp bolmaýa. Şoň üçinem sabyr kanagada gol bermeli balalam. Yaşmak biwagt gelen gaharyň aýdylmadyk sözüň öňünde duran böwetdir balalam. Ağzynda yaşmagy, edebiň öýü, mylaýym bakşy goýa bir ömür. Pederlere taqdim bu ömrüm boyu yaşmak yaşak gelýär, ençeme dur. Yaşmak yaşak gelýär, ençeme ömür. Gelinleň buýsonjy owadan durkuy. Yaşmakda jemlenen edep hayaty, silagy, hormaty, sarpasy erki. Şahir durup bilmez goşu okuman, uğur yaşanyp geçip giden mahaly. Yaşmagyň astyndan pişirda perwin, salam bilen oýurýasyň seheri. Sen şeýle owadan gelin, yaşmak saňa, sen yaşmaga berýän görk. Şoň üçin bolmaly hukman, yaşmakly sylanan ojaklaram berk. Oy yaşasyn yaşmak, bedesin yaşmak, güllün görklü gelinleriň alkymyn. Ağzynda yaşmagy gözünde mehir, arzuwudur şeýle gelin her kimin. Iniňden sonra saçagy näme salaýyn? Ene çarqaqlar bara. Şoň ogly Kemal gullukdan gelle. Şona ýörýämişler. Gelejem saçagy näme salaýyn diýe. Tuweleme oň bolsun, Huda ýetirsin bize de balam. Teherde gül açılar, toyda pişme seçiler, doğup gelyen ak günler, bağıtın bolup açılar. Ene men hudlaýanmy? Ene hudusynyň meňki bolmady oglum. Hemmeňiz şu hudular bilen kemala gelensiňiz balam.
Ene hudin kim düzya? Eneler düzye oğlum. Eneler näme şahir mi? Wah balam diline döneyin. Eneler gerek yerine şahirim ol veriye. Sen yal qara bolca aktıklarını hudilep yatıracak olana aydımam aydı veriye. Ene senem aydım aytyan mı? Aydı oturanım aydım da balam. Ene hudusi in koddet aydımdır balam. Sallançağın bağından çekip, pes saýja sesi bilen çağıjyny huwala oturan ene gözüň düşenine. Näme üçindir? Özüň hem çağalyňa dolunan ýaly bolarsyň. Şol duýgu seni ýyllaryň içinden geçirer de, ene hudusynyň göz başalan ýoluň uğrundaky öwrümleri hakydanda birin canlandyrar. Ol mendiller bolsa, tapgyrma özgörüp, özüňem, töwrüp daşyňam täze keşfe girip dowam eder barar. Öwreniber gaýdym. Seret balam şuňa. Ine şeýdi börliye. Hünäri öwrenne ýerenipdirler balam. El hünäri iýilge der gaýdym. Öwrenen hünäriň hiç ziýany bolmaz, öwrenibermeli. Ünswerde seret balam, ine şeýdip agyny goýmaly. Soň ine şeýdip gyzylyny getirerdi. Gel balam, saňa da ala jörmek öwredeýin. Ünswerde seret şuňa. Sağ bolýar. Howa, şugunçýat. Bolýa, hemme resmi namlarym alşdyrdyk. Aha, bolýa. Baryp jaň eder. Bolýa. Oğlum şu balam ýanyňa al sen men gowurýaňa. Wah ejejan bary ýogy. 2 günlük gidýärde gelip içerdik-de. Ýok oğlum, baran ýeriňde ýerden çaý bilen içersiň bol, suňuň emýeňler iştäňe maçylar. Ýük görme oğlum, şöregem ýanyňa ýollaş bolsun al oğlum. Gelin ýerleşdire wori. Ejejan sen hemişe biýinjalykda. Wah, eneleň hemme perdentler üçin biýinçalykdyr oğlum. Häzir enem aýtsam hat beter aladydyr şoň üçin. Eneňe duýdur oğlum, ak patasyny alyp gitsen gowy bolar. Ýür oğlum. Ýür. Enejan iş tapana gidip barýan. Alad etme. Şeýle balam. Saman it gel oğlum. Borene. Ýollyda tere tap bol oğlum. Uloňy ýuwaşlasyk sürewerün balam. Alad edýän zadyň ene. Men uçorda gidip gelýäne. Ola hasam gowy alam. Uy onsoň näçe günlük gidýän ediň? 2 gün ene, 2 gün. Şeýlemi? Onu 2 gece ýatmagy ýeriňiz barmy baransoň? Ay enemiň alad edýän zadyny. Gül ýaly mihmanhana bar en otayda. Şeýlemi? Onsoň naharyňyzdagy bişirmäge adam barmy? Howa ene.
Gülýar naharhanasy bar. Öldür naharlaýarlar ene. He, bolayıpdyr. Uy oğlum, gece yatağında üstün kalınrak yapgın, dağdan soğuk bolýanyr, üşäýmegin. Bolýany, bor ene. Bolýany, men gideýin. Ruhsat berden. Sağaman gitip gel. Allah yaranın. Yolun ak bolsun, yollaşın hak bolsun. Sağ gidip aman gel oğlum. Bolýany, sag oturun. Sağ bol balam. Hawa. Ene biziň durmuşymyzyň sağlasyny döredip, ýollarymyzyň aklygynyň aladysynda ýaşaýan mehriban insan. Olar biziň ýol görkezjülerimiz. Enäniň mehrem kalbyndan durmuşymyzyň görkanalygy emele gelýär. Bakım enemin doglanyna metip gelýär. Şoňa sowgadym ordan. Ece, Ho oğlum, enemiň doglanyna mä ýetip gelýär. Aýdym sowgat etsem näýlek bolar kaýjy? vay, enene begener oğlum. Sene me sungatyňy enene sowgat etdiň bolar. Bar Ece, bolýar. Alo. Gowum dost. Öýdem dost. Gaçyraýma jegim. Oğlum Teydillajan täze-aýdym usyny işleýäňizmi? Hawa ene işleýär. Haçan enene diňletjek balam? Ýakyn günden içinde diňleder nene. Diňlet oğlum, diňlet enene. He, bargaýdym. Goňşa nahar ekip diýenler gelnejeň, bar eltip geley. Ene, goňşulara näme üçin nahara gitmeli? Goňşular hem nahara beşirse bize getirýär. Wah, aklyňa döneýin gyýdym. Hokmanmy ene şol. Howa balam, goňşy gatnaşygy öňden gelýän gatnaşykdyr. Ata-babalarymyzyň sözi bardyr. Bar okaram, gel okaram, baryp gelmeseň orta ýolly döwül okaram. Goňşuçylyk gatnaşygy öňden gelýän däpdir. Goňşyň gowy bolsa senem gowy, goňşyň aman bolsa menem aman diýipdirler. Mehremene. Sen ýüregiň haçan diňjin alýaka. Ähli dünýäň ýüküni gerden alyp, şol geregi gerekmejek aladalary urşalyp otyrmaň. İlki çağalan, soňra agtyk çoguklaň aladasy. Tügeleme, çağalan herse özleriniň agdyr maşgalalary bilen döwletli ojaklaryň eýeleri bolsalardy. Günne gün aşa enelerinden habar alyp dursalardy. Onuň bar aladasy perdentleri. Han getir, hana aktıcağım ver. Gelin han daýsy. Gelin daýsy, han daýsy. Gele gori. Tuveleme. Berekella. Tuveleme. Ana bolli, ana bolli. Ana gülýär bolli. Sağ ol, Tanrı ýardy. Size de Huda yetirsin mi? Bolýa, sağ olun. Daýsynyň terpaýy ullunlar, Ýa-la uludunlar.
Dayısının eli ağırmasın, kutlu olsun. Şeyle olsun, aydanına gelsin. Sağ olun. Ene. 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 Neme balam? Ene arada kaydım tayin molly. He. Şondyň ne deyin ene? Han dinleyin oğlum. İzi kevem ömrümüzün gözbaşı, Süýçü sözlerin ödüneyin inim. Keramatli adyň maňa sözbaşı, Mehreňe susadym ganaýyn inim. Keramatli adyň maňa Mehreňe susadym ganaýyn inim. Inim can inim mehreban. Mehreňe susadym ganaýyn inim. Inim can inim mehreban. Mehreňe susadym ganaýyn inim. Didelinde baka galayın inim. Ene gowardın mı? Gowurdum balam. Sağ ol oğlum. Sene enen degenreydin balam. Türkmen dinanlarynyň eline keterdir dara galyp, halis dip görmedigi ýok bolsa gerek. Ene mamalamyň ýörek arzularyny beýan edýän türkmen halisyny görmäge göz, taryplamagy söz gerek. Gelin gyýdlarymyň 10 marmanyň hünärinden dören hallar görenleri hayran edýär. Rowayatlary, ertekilere singip giden, hengamlar içire biziň gündemimize gelip ýeten milli haly sungatymyz özüniň dünýäde iň ösen sungatlaryň biridigini subut etdi. Türkmenne öý halydan başlanýar diýilýär. Ol biziň törümüziň bedegi, mukaddes senetlerimiziň biri. Gaýdylar, dokoyan halymyda mehriňe seňdirin. Nitip bolsa durmuşa çykaňyzda her ýeňe bir hal sowgat ederin. Way gelneje jan tene joşaýdyň. Biziň bukjamyda halatjak bolsaň biz baryklatymyz bilen işler, şeýle dämi gaýdylar. Tuğeleme gyýdylar arma borin. Bar bolene. Daragyňyz batly bolsun. Aýdanyň gelsin. Tuğeleme adal diýäňizmi? Hawene. Tuğeleme. Gelinjan, Abdurrahmanjanam açyganlar, naharlap çyk gel. Sen gelýän çän gyýdylaň ýanyna özüm bolaryn. Tuğeleme. Garaşdyrlyk bayramçylygymyza ýetişermike? Yetişer, netip bolsa. Tuğeleme. Öý halylan başlanýanlar gaýdym. Öýüň bedegi türkmen halyla. Hawa. Ine gelinjan, şu gül ýaka men enemden galan ýadygärlik. Eger siz razy bolsaňyz, men şunu agtajagym Altynjana beräjek. Altynjan durmuşa çykanyna şoňa bererini net edipdim. Agtajagym muny enemden ýadygärlik diýip taklar. Atam öýümden alandadymyň baýlygyma haýry ýok, baýynmagy haýry bar diýipdirler. Oňa da awray bolur. Gadym kümüşdat tabi. Oňa da
Enengden ýadygarlyk diýmäge bir gowda atdy. Salamu aleykum gödelene. Orgunum Evican. Sağlık mıdır? Kulluğu edip barýanmy? Howene erti nesip bolsa uğramaly. Tağaman kulluk borcun yerine yetirip gelip alam. Enejan alad etme men ädir Bor gelýär. balam, tidirek gelin. Bolýa ene. Tüyleme Evicanam iki ayaklı iki unne diýlenleri. Howa goňşy meň begenýän zadym ýurdumyz awat, ilimiz asuda, watanymyz parahat. Bu zatlaryň hemmetiniň aňyrsyna hormatly prezidentimizdir. Otursam hormatly prezidentimize uzak ýaş dileýän. Mähreminäniň öwüt ünnegi, türkmeniň milli peltepesinde ýogurulan terbiýesinden ýene bir gerçek ýigit kemale geldi. Wagt geçer, gerçek ýigit goşun gullugyny tamamlap geler. Ony uly toý tutup öýle işiklederler. Soň bolsa bu öýüň töründe hemişelik gurulan ýumşak sallançaklar. Mähreminäniň ýugulunyň jägilisi gelip uğrar. Şeýdip mähreminäniň durmuşynda täze dögür, ýuguluk terbiýelenýän dögür başlanır. Şeýdibem dowam eder barar. Aylanar, aylanar, toyluk unun elener. Meniň gara göz balam, hemmelerden saylanar. Huwa balam, yat balam, süýji oka bat balam.